Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalus salati wa atammut taslimi ala sayyidil mursalin. Muhammadinil mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. Başımızın tacib olan ustadlar, yüzleri nurli, dilleri doğalı olayan hacdadili, yürekleri nuru iman bilen yalfıllayan kıymetli erzişli yiğit dostlarım. Huday tebarek ve teala hemmenizin etyen taat ibadatlarınızı, Allah'ın dergahına kaldırıyan ellerinizi, etyen doğalarınızı, din dünyanız için Huday Teala'dan dileyen hayır maksatlarınızı Allah bariyenize ata etsin inşallah. Huday tebarek ve teala can sağlığı, nığmat bolçuluğu, yurt parahatçılığı, emniyeti başımızdan ayırmasın. Huday tebarek ve teala hemmenizden daş yaqinden gelip dersiniz. Resulullah aleyhissalatu vesselam aytya, haysi bir adam dinden bir zat öğreneyin bir yolu düşse, Huday Teala şoňa cennetin yolunu aňsat eder dipdir. Hemmeniz din oturuşuqda gelip dersiniz, Allah hemmenize cennetin yolunu aňsat etsin inşallah. Geçen haftede bir gurrun geçipdi. Harun Reşid'in zinanası Zubeyde Hatun bir vaqtda haja çıkıptır. Haja gitye, evurlik gelye. Sonram dünyadan geçenden sonram Hazreti Abdullah ibn Mübarek Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin şagirdi. Mani dişinde görüptür. Sen bilen näzire muamele edilli? Ol Zubeyde Hatun aýdypdyr, men şu Allah yoluna bir çıktım, haja garşyn uğradım, şu uğranın wagtymda Huday Taala men tamam günälim geçti dipdir. Yani men şu Huday yoluna çıktım, Allah tamam men günälim geçti. İnşallah hemmeniz Allah yoluna çıkmakdyr. Daş yollan, yakin yollan gelip dursanız, her gaýsyňyz heftäň ortasy hemişe de aýtýas, Allah hemmenize cennetin yolunu aňsat etsin inşallah. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh bir gecedeki gurrun bir Yahudi bilen bir Yahudi adam bilen Hazreti Ebu Bekr Siddiq'in arasındaki bolýan bir dava, bir gurrun. İnşallah içindeki dersleri bilen hizmetinizi arz edip içindeki dersleri bilen jelesamiz soňlar. Allah aýtýan işleýänden kabul etsin inşallah. İmam Tabari rahmetullahi aleyh İbn Abbas'tan rivayet etýär. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh bir vaqtda Yahudilerin medreselerine barıptır. Hazreti Ebu Bekr Siddiq geçip barya Yahudilerin bir medreseleri var. Yahudiler içinde ders okuýar, alimler ders berýär şu medresede. Yahudiler içinde derse meşgulmuşdyk. Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen üstüne barya, giripdir içine. Kan Yahudiler üýüşip duran bolmaly. Bir adamın ağzını vezzep. Ol adam Finhas diyen bir Yahudi. Yahudların ulamalarındanmıştık, ahbarlarındanmıştık, danışmend adam. Yahudun bir akıllı, zeren, ilma, kan yetik adam, Tevrat'ı gözleyen adam. Bir ders verip duran olmalı. Hazreti Ebu Bekr Siddiq şun üstüne var ya, şuna bir zatlara aýtýar, o da nauzu billah. Ehli kitap bolmaklığı bilen Huday barada bir biderek sözler aýtýar, biderek kepler aýtýar. Bir iýdi dawa çekýär. Emma ştada bir nokta, musulman dogalla, yaş ýigit dostlar, könelmeýän köneliň bir kefi wada, baş bolmasa göwre läş diýär.
baş doğru bolmasa göwre läş bolýarda. Şu mahaly çellim Yahud yerin ýüzünde fesad edip ýörelligi, şu mahaly çellim dogurlanman gelýärleri aňyrda başlarynyň özi şu Rasulullah aleyhissalamyň zamanynda da dogurda bolansaň nesiller da agtyk çawluklar da şeýle bolup gelýän ha. Bula ýogsam alim adammışdyk beter. Şunu bir gözlemizde özümüz bir kän gaty şükretmeli adamız şi. Ya şigit dostlar. Bizim mezhebimizde, İslam'da binaat ulamalı mujtehidlik geçipdir, mufassirlik geçipdir, muhaddislik geçipdir. Himmet alim adamla emmeş alımlar nese artdygynça Hudaýyň ýolundan qylýaly gyşarjakka bolýan fuqahalyk geçipdir. Ewliýalyk geçipdir. Yahudun da alimmişdika. Emme haky Hudaý Taala aýtýar: "Ve yektumunal haq." Haky mydam basyrk edýärmiş Yahudun alimlary. Mydam bilip duran zatlaryň basyrk edýärler. Emme bizim ulamalarymyz, bizim mujtehidlerimiz bula Hudaýyň ýolundan bir qylýarlady beýle gyşarjakka adamlardan bize dinimiz gelýär ha. Binagat bir arasa bolup gelýär. Hazreti İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh mezhep başymyz bolansaň bir teberrükan İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin bir mutawarri'liginden, taqwalygynden, arasalygynden, Hudaýyň şeriýetinden bir qylýaly gyşarmany şu dini, şu mezhebi bize amanat edip täwil berýän adamyň bir şahsiýetini bir gözleýliň. Ýaş dostlar, İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bir wagtda birinin gasyna günüň eteginde kızgın hawada duranna bir geçip barýa: "Ey Ebu Hanife, bine günüň eteginde duň, bir kölegede durup da diýwaryň kölegesi wa, bagyň kölegesi wa." İmam Azam aýdypdyr: "Ey şol adamdan men bir garz berdim, şundan bir almalja pulum ma, bir näçe dirhem almaly. Men şoňa berişim ýaly aljak bolýan. Birden men kölegesinden kölegelensem, beren garzymyň üstüne bir zat çekdigim bolamasyn diýip günüň eteginde ýanyp durmany razy adammışdyk da. Ýogsam kölegede durammal, aýşo kölegede dursam, beren pulumyň üstüne bir zat çekdigim bolamasyn, bir nef'e çekdigi bolamasyn ýakadany özüni günne saklayan adam bu ulamaly näzire. Biziň dinimiz kimleň üstünden bize gelýär? Ya bir wagtda Kufede bir dawar ogurlanypdyr, bir dawar ýetipdir. Eýesi gözläpdir, her kimden sorapdyr, tapylmandyr. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh dawarın etini iýmendir. Näme? Kufede bir däne dawar ýetildi, bir goýun ýetdi diýakadany mala ýetig adamlardan sorapdyr Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Hey mala ýetig adamlar bolýardy aramyzda. O da şu wagtda İmam Azam soraýan bolmaly. Şu dawar bir goýun näçe da ýaşaýar? Ay 5 ýaşaýar, 6 ýaşaýar, ay gaty ýaşasa 7 ýyl ýaşaýar diýipdirler. Ebu Hanife rahmetullahi aleyh taqwalygyndan şu şöbheden gaçşak bolup, birden iýän etim, iýän malym şol ýeten goýun bolamasyn diýip 7 ýyllap agzyna diýişine goýunyň etini degirmendir. 7 ýyllap diýişin degirmendir. Ýogsa malken emme şo bir däne bolamasyn diýip şeýle şöbheden gaçýan Hudaýyň amanatyny näzire bize täwil beripdir o be. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. Ya bir wagtda muamele etýän şeriki barmışdyk İmam Azamyň. Yahudyň ulamalarynyň özü haky bilip durup basyrýarlar. Emma elhamdülillah biziň dinimiz kimleň üstünden gelýär? İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin muamele etýän tijaretde bir şeriki barmışdyk. Hafs silýän adam. İmam Azam bir wagt parçalary iýeripdir şoňa. Birinden iýerýär, öz ýetişmändir, öz dersi wa, şunu satsyn. Ýöne Hafsa aýdyň, şu satan wagtynda şu parçalaryň falan ýerlerinde bir aýby wa. Şu aýbyny açyklasyn, şeýtirip satsyn diýe. Bir parçala barýa, o bir şeriki de şo duruşunda satýar. Aýbyny aýtmandyr. Pulunu getirýär, İmam Azama berýär. Aýbyny aýtdyňmy tarafa? Ýok, bellädeme satdyň mony, bir barp aýdar ýaly. Ay yo bilemek bazarıňysyny, şulogyňysyny bir gel aldy gitdi. Tamamy şol parçalaň pulunu İmam Azam rahmetullahi aleyh Allah razy bolsun himmetin sadaka beripdir. Şo beheli maly men iýmäýin, şo beheli mal men içime gitmesin diýakadany, faqat şo müşterige berenne aýybyny açyklamadyň diýakadany tamam malyny sadaka beripdir.
Bir İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh bula näziri şahsiyetli yaş yigit dostlar, zebit bolupdu, ticaret etýän dostlar, yaş oglanlar, emlak ticaret etýän, maşin ticaret etýän, motor ticaret etýän, haride furuşun içinde bu mahal ganimet bolsa bir adam ikilenci şogullyakdan bir ticaret kapitalynyň bolýandyr, ya malgaral satýan. Ey yaş dostlar, Ebu Hanife rahmetullahi aleyh Ebu Bekr Siddiq ýaly mamylada misal urulýarmışdyk. Jelasat desla başlamyzda İmam Hazret Ebu Bekr Siddiq'in ticaretde nemuneliğini aýtýardyk. Ebu Hanife'nin misal urallarında dogurlukda eyni Ebu Bekr Siddiq ýaly adam şi diýilýärmişdik. Yaş dostlar, mamyle edemizde başardığımızdan ne hükmen mamılamız dogurjak bolsun. Sedaqatimiz bolsun. Ay alsın ýaly sat. Onu hiç bir hokka gerekke. Sen onu eseriğine getirmeli, ondan sen oğlun yemeli. Fakat şun juýun alýany gözlemeli da, fakat şun ne, fakat şehfte de, fakat bir ayda, fakat bir ýylla. Sen lokmany ýedirýän oğlanyň 10 ýyllan degimi salihi bolsun. Lokma adama kän täsir goýýandyr. Oğul gyzyňa kän täsir goýýandyr. Ýaş dostum. Ya Hudaýyň inki söýmeýän zady mamylada qasam bilen başlap, ay şunu inandyrjak bolakydany Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýtýar: "El-halif munaffiqatun lis-sil'a." Antiýanyň bazaryň rawaj eder diýipdir. Keplese anty bada, ay wallahi falan zat, wallahi falan zire. Antiýanyň bazaryň rawaj eder diýipdir Rasulullah aleyhissalam. Bazaryň tuturdum. Şayet hemsaýaňa hiç bir adam gelmese senkik sığman Rasulullah. Emma mumhiqatun lil baraka. Ravahul İmam Bukhari rahimahullah. Bazaryň rawaj bolar, emma bereketi düýpden aýyrýan zatdyr diýipdir. Ant. Mamylanda ant hiçen fakat bazaryň bolsun diýmek ýok. İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ticaretinde nagat sadyk dogurdur ýamışdyk. Ondan sonra mezhebi 2 milyar musulmanyň köplenji Hanefi mezhep bolup ýaşaýar. Şizre bir arasa adamdan gelýändir. Mufassirli, muhaddisli, fuqahala, ulemala, evliyala hiç arasalykda bolmasa, mezhep dogry bolmasa, etiqat dogry bolmasa, keramet diýen zat da görüljekkä da. Bugat evliyalardan her wagtlarda eşdiýäňiz bir keramet görnüpdir, bir arasa bolupdyrlar, elinen bir tawab edipdir. Ya geň bir harikul ady zatly tapylýa, aňyrsy şoň dogry bolmaklykdandyr. Ýaş musulman dogullar. Baýarymyz Hoca Ahmed Yesevi Kuddise sirruh bir wagtda Derya-i Hazardan geçecek bolupdyr da, bir guwullayan yer barmışdyk, bir bendergah, keşdiyle şotadan uğrayan. Hoca Ahmed Yesevi Kuddise sirruh soflar bilen gelýänmişdi. Keşdik minakadan deryadan geçecek bolup. Keşdi mellaha bir yerden birge laqadan aýdypdyr, hey hawlukma diýipdir. Gitýän wagtyň bir azyk takla Hoca Ahmed Yesevi gelýär bir näçe soflar bilen. Bir näçe soflaryň ýerine düşürakydany ol pir gelýär. Bir olar gözleş diýipdir. Ýanky mellah keşdiban gözleşipdir. Emma Hoca Ahmed Yesevi Kuddise sirruh gelen wagtynda bir terbiyesizlik edipdir. Bir ağzından bir gatrak kepläpdir. Bir Hudaýyň dostunyň gaharyny getiripdir. Ay medennede gelmella, gymyllamalla basymrak. Näme gözleşdiripdiň halky? Şeýitdirip bir terbiyesizlik edip bir biderek sözler ağzından çıkaryp Allah'ın dostunyň gaharyny getiripdir. Taňryň dostunyň gaharyny getiripdir. Hoca Ahmed Yesevi Kuddise sirruh soflaryna wakakydan aýdypdyr. Ayol Hudaý suwuň üstüne bir agajy saklayan Hudaý, bir çöp agaçlar suwda gawdyryp durýan Hudaý. Hoca Ahmed'in gymmaty erzişi Allah'ın ýanyna bir agaç şelli däme käraýt diýipdir. Bir agajy suwuň üstünde ýere şümdirmän suwda gawdyryp gaýdyryp saklayan Allah, Hoca Ahmed'in gymmaty erzişi Allah'ın ýanyna bir agaç şelli däme käraýt, ýöreň sofla diýakydany bismillah diýip derýak ayak basypdyr. Eyni mermer daştan yürüyen yal ayaklary öl bolman deryadan geçip gitipdirler. Mahtumul İşan näme diýe?
Hoca Ahmed Yesevi 100 sofu bile keştiysiz deryadan şeyle geçtiler. 100 tane sofusu bilen Hazreti Hacı Ahmed Yesevi Kuddise Sirruh 100 tane sofu bilen deryadan ayakları öl bolmany aňryk geçikdiýärler. Şula bir aqide, bir aňyrdan gelýän dogurluk bolmasa keramet tapylmaýar. Aňyrdan gelýän mezhep dogry bolmasa, İmam Azam ýaly arasy adamdan gelmese bizatla tapylmaýar. Bizim ulamalarymyz näzire bir arasda bir keramet barada gurrun edildi. Yaş yigit dostlar, Hazreti Sofallah Yarişan aýtdy, erer berhak keramet evliyadan inayettir velilerge Hudadan. Keramet diýeni velilere Hudaý Taala bir kömek diýip, bir maunet diýip, inayet diýip Hudaý Taala kökedýär. Keramet bir harikulada zatlara aýdylýar. Dinimizde bir harikulada adetde bolmaýan zat, emma bir geň zatlar 6 bölünýär. Deslapkysy mucize diýilýär. Mucize bir peýgamber adam, iddiaý nubuvvet etýän adamdan bir geň zatla tapylsa, muňa mucize diýilýär. Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam aý ýarşy ýaly ya bir geň zatla Hazreti Salih peýgamber düýe dağın içinden çykarşy ýaly we bilýäňiz başga mucizeler. Bula peýgamberden tapylýan zada mucize diýilýär. Emma irhas diýilýär. Irhas ikilenji bölük, bir de bir geň zat, harikulada zatlaryň biri. Irhas şol peýgamberlerden tapylýar, emma nubuvvet berilmedinden öwünçe. Mesela Resulullah aleyhisselam hazır peygamberlik berilmeke Mekkeň daşlar Esselamu aleyke ya Resulullah diýip salam berýärmişdikler. Döwürün gözde ya Resulullah aleyhisselam hiç tat ýok. Daşla salam berýär. Ya bir geň zatla tapylýar. Bir peygamber adam emma peygamberlik berilmedinden öwünçe tapylýan zada irhas diýilýär. Emma Hoca Ahmed Yesevi'nki ýal derýan üstünden geçip gitýär. Bula keramet bolýar. Bu bir welilerden tapylýar. Hudaýyň buyrugyndan çykman, şehwetlere gark bolmany, haramdan gaçýan Hudaýyň buyrugyna, Hudaýyň ışkyna gezýän adamlardan tapylýan zada keramet. Ya dördülenji maunet bolýar. Maunet diýeni bir salih ýagşy bir 5 wagt namazyna, dehretine daýaw gezip ýören adam şonda bir geň zatly bolýar. Hudaý Taala bir geň zatlary şoňa bir kökedýär. Ýeşiň tarapyndan bir zatly bolýar. Sada adam ýöne bir salih adamdan tapylýany maunet diýilýär. Hudaý Taala tarapdan bir kömek. Emma 5-lenji bir geň zatyň 5-lenjisi istidraj diýilýär. Istidraj diýeni bir şeytani zat bolýar. Bu bir Hudaýdan daş bolan adamlarda bolýar. Nil Firavunun desturu bilen akıp Firavunun buyruğu bilen gat bolýanmışdyk-da. Firavun hem özüne görmeýänmiş, Nil men aýagymyň eteginde men buyruğum bilen akýa diýmişdik. Adamlar suw gerek bolana Firavunu çödýärler bolmaly. Firavun destur berende Nil akýa, şoňa istidraj diýilýär. Bir şeytani tarapdan Hudaý Taala men goýýar, degme adaşdygynça adaşsyn niýakadany. Nauzubillah. Ya istidraji Firavun 400 ýaşapdyr diýär. Hatta Firavunun aşyskanasyna, metbehyne bir däne käse dewilmändir da. Hemmek aňalýamışdyk bu Firavunun aslen bir däne käsesi da gaçyp dewilnak. Şi içeride işläp ýörelen ellerine da gaçdy. O hemmek iş gumän edip Firavunu Hudaýmyka diýerlerdi. Şizir bir geň zatly bolansaň musulman dogalla. Emma altylanjy ihanet diýilýär. Bir yalandan peygamberlik iddia etýän adamdan tapylýar. Mucize bolly, irhas bolly, keramet bolly, maunet bolly, istidraj bolly, altylanjysy ihanet. Yani özüne peygamber diýip iddia etýän adamdan bir bolýan zatla bir yani aňyr tarafy ihanet etmek, hagir etmek. Musaylime kezzabe bir wagt gelipdirler, özüne peygamber diýip ýören betbaxt da. Muňa bir wagtda gelip, "Ey Musaylime, sen peygamber bolsaň bize bir mucize köked." O Muhammedin ýanyna barallarına aleyhissalatu salatu vesselam bir gözü ýok adam eltdiler. Ol Resulullah aleyhissalam Muhammed'e ona doga etdi, gözlerini açdy. Bir nabina adamy bina edip göberdi, gözlerini açyp göberdi. Sende näme mucize bar? Saňa da bir köri getirýäsip, bir gözü ýok adamy getiripdirler. Yankı Musaylime kezzapdy, muňa unu tarakydan doga eden siripdir, o bir gözüni da köri etip göberipdir da, o bir gözden de galypdyr. Muňa ihanet diýilýär. Hudaý Taala tarapdan ol hagir bolýar da. Nauzubillah. Be her hal keramet tapyljak bolsa, maunet tapyljak bolsa,
Hoca Ahmed Yesevi ýaly ýöreň sofly diýakydan geçýär gitýär. Maktum Nişan näde? Tanrı söýen bende beddoga kılsa feleki titredip arşy yandırar diýär. Tanrı söýen bende beddoga kılsa feleki titredip arşy yandırar. Ol gahryn getirmeli bir Hudaýyň dostlaryny adam bir zat diýakydan ola bilen tarap bolmaly da. Haýsy bir adam Hudaýyň dostlary bilen, Hudaýyň ewliýalary bilen tarap bolsa, olaň tarafy meýdana çagyrýan Allah wol galýandyr. Her hal mowzumyzdan çykmaýlyň. Hazreti Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh Medrase Yahuda var, Yahudiýiň ders berip duran ýerlerine barakadany ulemalaryny, ahbarlaryny Finhas diýen Yahudiýe aýdypdyr. Weyhaka ya Finhas, ey dargadyň sen Finhas diýipdir Hazreti Ebu Bekr Siddiq. İttaqillaha ve aslim, Allah'dan kork, musulman bolla diýipdir. Fa wallahi inneke la ta'lemu enne Muhammeden Rasulullah. Wallahi sen bilýän ha diýipdir Hazreti Ebu Bekr Siddiq. Wallahi sen bilýän ha Muhammedin Rasullugyny, peýgamberdiňi sen bilýän ha diýipdir. Näme diýip men bukturýan, näme diýip tersleşýän? Qad ja'akum bil haqqi min indillah. Hudaýyň tarapyndan hak din bilen gelenligini bilýän. Tejidunahu